Nikalaşmak dabaraňyzy geçirip bilersiňiz. Otuş kaka. Hmm. Ey, otuş kaka şu irden işe gelen ýüzär. Sen maňa yüz bereňoklaý. Eý, inim. Ha. Aslynda seň bilen deň bolsam-a, saňa ellem bermeli däl, ellem. Men näme etdim Potuş kaka saňa? Hu, men näme etdim diýip, eý, näme edenimi bileňakmy? Hawa, bilemok. Düýn men saňa näme diýip haýyş etdim, hä? Adam ýaly men saňa haýyş etdim. Näme diýip haýyş etdim? Düýn maňa telefon bejertip geleli diýdiň. Telefon bejertip geleli diýdim. A sen näme etdiň? Uzak gün men daňyp goýdum o güni, barmadyň, barmadyň. Bardym ho, Potdüş kaka. Aý, Potdüş kaka, men irden bardym size. Gapyňyza bardym. Sen biziň gapymyza bardyňmy? Eliňe jaň etdim. Näçe gezek jaň etdim? Hä, elime jaň etdiň? Hä, menem jaňyňy almadym, şeýlemi? Hawa, eldim. Inim jan, şu telefon işleýän bolsa, saňa haýyş etmek nämäme gerek-ow? Seň bilen bar. Bilemok, gepleşemok. Gepleşemok. Potdüş kaka, diňle, diňle. Ýok, gepleşjek däl. Gepleşjek däl. Gepleşjek dälmi? Gepleşjek däl. Men saňa täze telefon alyp bereýin. Nätdi? Eý, dogrudanam täzeje telefon alyp bereýin. Täze telefon alyp bereýin. Sen bar. Sen Sen açylýan welin men näme işde bar ýadamok hiç. Ýadamok, aý, zordur ýadam. Ýaňky ýagdaýyň ogdulaý sen açylsaňam bolaňoga. Oýun edýän-ow, ýa sendene bir gyzyp bolmaýsa. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Pälwan sagman otyrmysyň? Aý oturandyr. Aý tüweleme. Gele goňşy. Aý berekella. Aý berekella. Oturandyr. Berekella, berekella. Gele gor meniň küşdüm düzüne saňa garaşyp oturandyr. Aý tüweleme. Hä. Geçen gezegem-ä utuldyň ol, bu gezegem utulaýmasam Pälwan. Aý ýöredir-dä. Çary sapda neneň onsoň? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Mollagara şypahanasyna gidip gelelim bäri hasam gowy. Aý tüweleme, tüweleme. Aýagymda birazjyk agyry bardy welin, indi-ä Hudaýa şükür, göreş tutubermeli. Aý tüweleme. Hawa. Tüweleme, tüweleme. Hä, näsini aýdýaň, Çary? Saglygyň ýerinde bolsa, saglyga taý geljek zat barmy? Hawa-la. Kaka, arada gürrüň berjek bolup gürrüň bermediň-dä, şu genjem bilen toý tutuşyny gürrüň bersene maňa. Eý, Şatlyk jan. How. Eý, inim, o wagtlar bar. Hä. Men ýaş oglandym. Aý, özümem bar. Aý, boýum-a iki metr. Aý, şeýle bir owadandym. Şu saçlam dagyn bar-a. Hä. Saçlam dagyn. Şuňa düşüp durdy. Aý, goýsana-aý, Pontuş kaka. Şuňa da bir saç düşer. Aý, ondan az ýokarrakdy da, ondan şaýrada düşýärdi. Aý, şonuň ýüzüň adyny ýöne, şeý, ýaňy ýüz süpürip gidiberýärdi o saçlar. Saçlar. Hawa, ynanmarsyň. Eý, özüme inim bar, pälwanym dara. Hmm. Nä? Pä, pälwanmy? Hawa. Pälwanym. Ýok, daş göteremok, göreş tutýardym. Sen göreş tutýardyň. Men göreş tutýardym. Eý, men bar-a, ol obadan bul oba, bul obadan bul oba baý äkitýärdiler. Aý, owaý, gürrüňem bereňogaý, Potdüş. Hmm. Çaky çak. Eý, inim, bir gün bir oba toýa gitdim. Aha. Munda-da göreş boldy. Şol gelnejem obada eken. Aý, orta bir daýaw pälwan ýigit çykypdyr-da. Çykmaly-a Potdüş kaka. Aý, çykmaly boldy, menem çykdym-da, how. Hä, aha. Ýa, katdy, aýda bolmansoň çykdym. Hä. Aý, menem çykdym. Aha. Aý, olam-a daýaw eken-aý, tüweleme. Hawa, ýaňky pälwan meni göterip bar-a, aý, bir aýlap başlady. Aý şeýle pyrlanyp, pyrlanyp, pyrlanyp baş aýlanyp. Men emgenmedim o. Gelnejem şondan soň aşyk boldy. Eý zat çalyň gyzy kän. Bizaý kän. Pälwan, pälwan. Hawa, pälwan, pälwan, pälwan potduşkaka, potduşka. Ana şeýdip potduşkaka bolup gitdi. Hawa, men pälwan inim. Hawa. Paýtagtda göreş boýunça çempionat geçýär diýýärler, onuň habaryň barmy? Habarym bar. Gazetde okadym. Hä. Ýogsa-da pälwan. Jahylyň döwri bolan bolsa, ol alan işşekden bilen şol owşuklygyňa derek öýüň törüni medal bilen bezärdiň. Hawa-la goňşy. Näme gaýyp, nesibe gaýyp diýipdirler. Her zadyň öz nesibesi, wagty bar. Tüweleme biziň nesillerimiz bagtly, Çary. Bize-de näme, şo bagtly nesillerimize guwanyp, dileg edip ýörmek galýar-da. Dogry aýdýaň. Pälwan geçen gezeg-ä myhman sylagyny etdiň öýdýän. Bu gezek hezil bermediň welin. Häý, bilmedim-dä. Onda Pälwan sag bol menem öýe köwlenýän. Bolýa Çary gelip dur. Gelmek myhmandan ugratmak öý eýesinden diýipdirler. Aý sag bol. Men seni ugradaýyn Çary. Hä. Ýa. Hä. Oglanlar işleýäňizmi? Aý gaty gowy-da, tüweleme. Gaty gowy-da, ikiňem düş aşak. Bir gadyr çagyrýar. Ýör. Aý, bu gyzy gürrüň berseň kän bäri. Essalawmaleýkumlar. Waleýkim essalam. Bildirýän pikiriňiz. Sizleri ýörite tanyşdyrmak üçin başlyk ugratdy. Bize täze iki sany işgär geldi. Hepsini şolar bilen tanyşdyraýyn. Ine biziň täze işgärimiz. Ine biziň işgärimiz. Neme? Kim şol? Gyzylgül. Hä, Gyzylgül jigimiz. Ine Gyzylgül jigimiz. Myrat. Myrat jigimiz. Myrat jigimiz. Ine ine. Gyzylgül jigimiz näme? Näme diýip? Hasapçy. Sürüji. Ine ine. Eş, tanyşýas. Gyzylgül jigimiz sürüji, Myrat jigimiz hasapçy. Ýok, ýok, ýalňyş diý. Gyzylgül jigimiz sürüji. Ýok, sürüji däl, hasapçy. Myratjan hasapçy, Gyzylgül sürüji. Salam çagalar. Salam. Oturan. Türkmen tebigatymyzda gabat gelýän kän ösümlikler barada geçeris. O depderleriňizi, ruçkalaryňyzy çykarýaňyz. Ine, Gyzylguç gelin, başda dibe, neme, Myrat gelin, Myrat gelin. Sürüji. Sürüji. Gyzylguç gelin, Hasapçy. hasapçy. Aý, billaý, tüweleme. Tanyşdyk. Aý, how, hämen gelägedende. Myrada sürüji, Gyzylgülem hasapçy, siziň düşünjeňem-how. Indi men sizi işgärler bilen tanyşdyraýyn. Ine, bula potçka. Ine bu. Ine. Ine. Bulam şatlyk. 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 Ine siziň bile işleşmeli adamlaryňyz. Tanyşdyňyz umuman. Şeker. Salam. Müdir çagyrdy. Hawa, bir tabşyrygy bar öýtýän, sizi çagyrdy welin. Erten bolýar-dämi? Hawa. Kerim. Hawa adam. Barmada. Bar. Dyndyň ýokaryny. Hawa dyndyň. Ine. Ikinji arçypanam goýaly onda ýokary. Boldy. Ýör. Aha. Öwrenipsiňiz-ow. Aý, menden öwrendiňiz-le. Gadam. How. Aý, ýokarky janam aşak düşür. Ikiňizem bir gazet çagyrýar. Ýör. Şu günden şeýläk ine Myrat jigimiz sürüji. Şimdi şu günden şeýläk Hazar Ýakytdan sürüjisi. Işlerimizi tanyşdyk. Ýene ýer. Al kim geçip diýýäňiz. Myrat janym. Ulaga hiç ýola rowana bolýar. Ýör, ýör. Ýör, ýör. Ana işlerine de taşladı. Hadi sen ulaglaryny taşla. Ýör, arasy bilmedi ulaglar. Işi näme diýýän bolsa şoň ýaly bilmedi. Ulaglar, täze ulaglar. Meni taşdyrýan ýör. Röwşen, haw, şu tak ýene bir gezek geçsin, ikinji tapgyra geçsin. Gaýgysyz sen kömegem edeňakmy? Kömekleşip otyryn-a. Ha? Aý, bolýa soň kömek edersiň. Röwşen telefon atdan goý, bir gazet çagyrar, ýör, sen öňüme çyk, ýör hany. Goý ony Röwşen soň çagyrarsyň. Salam. Salam. Salam aldy. Owadan gyz eken. Nara Jumaýew. Şuna isledimi diýip öwretdi. Bolýar, habarym bar. Sag bol. Ýigitler, her iş öz ussanyň elinde aňsat diýipdirler. Men size guwanýan, bir maşgala ýalak bolup agzybir zähmet çekýäňiz. Şu wagt sizi jemläp çagyranymyň aýratyn sebäbi bar. Men ertir zähmet rugsadyna çykýan. Şoň üçin hem siziň içiňizden birini wagtlaýynça baş ussa edip bellemek üçin teklip bermeli. Dogry aýtýaň, menem şo pikirdedim. Mekan jan, men gelýänçäm gaýrat ediň. Eje, menem bu gün nesip bolsa täze işe başlaýan. Hä, şeýlemi oglum? Hawa. Şowly bolsun oglum. Sag bol eje, sag bol. Kakaň ogluna begener birini eşitdi oglum. Sag bol eje. Nesip bolsa kakamyň iş ýerinde degkeşjek. Gaty gowy edýäň oglum. Hawa. Salam. Salam. Geç, geç oglum, gel, gel. Gel gyzym, gel. Oho, gel gyzym, akyl gyzym, gel. Düş. Gel, gel gyzym. Durduňmy sag-aman? Hawa, hawa. Hany çaý içeýin häzir, ejeň çaý getirsin. Bibi, gelin goý aşyk. Birini aňyrda goý. Iýiberiň çagalar. Bibi! How, Hajy. Mä, käşirim. Gider. Hökman iýmeli. Peýdaly adama. Boýuňda mesdirýär oglum bi. Ullakan bolarsyň. Köpräk iýmeli. Görýäňmi? Al oglum käşiri. Akylly oglum. Gowy kim käşir oglum? Ha? Ol doganyňy döwe diýilmi? Bibi! Waý, Hajy ýadymdan çykarypdyryn, eltýän-dä, el. Soňky döwür kän zat ýadymdan çykarýaň. Çagalar mekdebe gitmeli, derrew naharlarlar bulary. Waý, ýadymdan çykypdyr-a. ýörsüň-eý bärde? Näme diýen? Aý, näme çagalygyň sesi aldaý, tyrr edip aldaý. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýagşyla, gowmy ýagdaýlar? Jigiler hemme saglyk. Ýa, ýagşy, ýagşy. Hawa, gowlaý, gowmy ýadyňyz? Hudaýa şükür. Aýtdy göreli, gele göri. Täze işe başladym. Men bilemok, belet däl. Şonuň üçin soraýan. Obaň iň uly dükanymy şu? Hawa, iň ulusy, iň owadan, iň syratlysy. Aýlanyp gör, aýlanmasaň içeride ýok, şu dünya dükan gerek. Hemmesi munuň kiçi, iň ulusy şu. Gel inim, gel. Şundan başga ulusy ýok. Ýok, iň ulusy şu. Gel inim, gel. Şu ýük ugratdylar, men ýük Aý, gel, ýük getirdiňmi? Hawa. Eý, men häzir berdim, garaşyp otyrys ha ýüke. Agam, birazrak eglenendir, bagyşlarsyň. Agam, siz şu dükanyň eýesimi? Aý, eýesi bolar barýaka, nä, ne bolmady öýtýäňmi? Bolmady öýtüp girenýäňmi? Bolarmy? Bol, bol, bardy gürrüň ýok, ne diýip bolsa. Ýöredikmi? Ýören, otly diý. Jamal sen mi? Evet. Toýum satýar. Toýum çok. Ha? Ne bu ne bunlar? Büyüme. Bilýäňmi näme? Käşir aňyňy ösdürýär diýýärler, ýatkeşligiňi ösdürýär diýýärler. Waý, şondan nurly aýak allygyna käşir iýýän welin. Sen bir ýyl bekräk gürleýäňmi? Waý, ýok-la hajy. Meň-ä şo bolşum. Çagalar bolduňyzmy? Hawa. Ana onda mekdebe gitmeliňizi mekdebe gidýäňiz, çagalar bagyna gitmeliňizi çagalar bagyna gidýäňiz. Bormy? Hany derrew çagalary geýindir-de taýýarla. Waý, nätdiň-le hajy? Günde-de taýýar bolýar-a şo zatlar. Menem taýýarlaýan-a. Ýöne käkeläp durmak gerek däldir-ä. Hany bol derrew çagalary geýindir, men ýolumy taşlap geçjek. Boluň, hemmäňiz ejeňiň ýüzüne. Ýör gyzym, ýör. Ýör. Ýörüň. Hemmäňiz taşlap geçeýin ýolumy. Ýör gyzym, ýör. Saňa näme isleýäň? Näme isleýäň diýen, ýük getirdiň-ow. Zatdan habaryňyz ýok, ýatyrdyň-eý. Ol derrew, derrew göwürden ýüki düşürip-ow, ha. Ýatyr, lan şul adamy. Bak gyzlary geldi. Gyzlar, ýükleri düşürsün. Gyz düşürmeli, o ýük sen düşürmeli. Ha, men düşürmeli. Aý, bir ýerde şeýtýäňiz. Düzür ýük düşürýär. Ana, ýük geldi, ýük geldi. Näme adam aýdar? Ýük geldi, düşürüň da, o näme? Sen düşürmeli, men düşürmeli ony. Näme adam aýt, bol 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 çatyra. Ay, Bak içine var, bak. Bak dükkanın içine var, bak. Ömüm çekeyim, azar etme açmalar. Oy, yüküm. Yükümü oradan al getirin, yükümü orada. Yük, yük, yukarıdan al yük. Ha, salowmaleýkim. Waleýkim. Geldiňizmi? Ha, bir minut. Alo. Aý, çagalar da girdi. Hawa, hawa. Hawa, hawa. Bir minut. Alo. Ha. Boldy, boldy, häzir menem barýan. Hawa. Ýa, ne bardy? Ha. Hawa, hawa. Hawa. Ana bak şu bardy Hawa. Waý. Hajy, bizä taýýar. Bor agam, bolýa. Hawa şu wagt çagyran sesini goý diýdi. Bor agam. Bibi, janyňa berekella. Aý bular meň balalam-a. Biziň gelejegimiz-ä. Bolduňyzmy? Hawa. Ýöräliň. Taýýarmy gyzym? Ýöräliň. Ýörün. Boluň. Bugün garyş geýindim. Garyş. Boluň çalt boluň. Hadi boluň hadi boluň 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 çalt boluň. Boluň işimde gijä galýan. Boluň çalt. Boluň. Boluň biri. Gijä galýan diýýän. Bol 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 bol. Salam. Salam. Öň başga biri getirýärdi. Indiden beýläk men getirýän. Ha, onda şo ýerde goýaý. Şuturum gözel gyzlar, Maňa bakýan nuryň gözler, Meniň bagtym açylmazmy ýa? Güýzden uçan gowy gazlar, Ýene uçup geldi ýazlar. Şu oturan gözel gyzlar, Maňa bakýan nuryň gözler, Meniň bagtym açylmazmy ýa? Aýnam, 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 Aýna jan, sen meniň bagtym aýnam, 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 aýnam. Sag bol. Nazar. Seň bilen bir zat maslahatlaşaýjakdym-da. Nazar, şu Çary agaň agtyjagy Aýna bar-a. Şu akyllyja, edeplije, özem bar-a, şu obamyzdaky Ähli gyzlardan dagy owadanja gelşiklije-dä Nazar. Şu ýoldan geçip barýarka dagy salam-älik diýip geçýär welin, şu eräňi duýman galýan-a Nazar. Nazar, şu oglumyz Nurjanyňam şu Aýna janda göwni bar ýaly-la. Wah bolaýsana bagtym aýna Ah sen gyz meniň bagtym aýnam. Çary agaň agtygy. Hawa. Gaty edepli çaga bolmaly. Wah, menem şo. Terbiýeli, özüm okatdym any. Waý, menem şony aýdýan-da, Nazar. Hum, gaty gowy. Hum. Nazar, şu Aýna jana söz aýdyjylyk edäýsek, nähili görýäň? Men garşy däl. Ýöne Nurjanyň özünden sora. Wah, Nazar, Sen razy bolsaň bolýa. Oglum bilen habarlaşaryn. Waý. Razy men. Nazar. Sag bol Nazar, sag bol. Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Berkarar söwda-dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Türkmenistan döwlet söwda merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Bar jigim öz işleň bilen bol. Işläp gördüm. Özüňden ululaň işlerine näme üçin goşulýaň? Aşyr, sen menden iki ýaş kiçä. Waý, ne etdiň-a? Bolýa, bar, bar, bar. Öz işleň bilen bol. Bärini oňaşdyrjak. Ýok, özüm oňararyn bärini. Eje, garşy bolmasaň häzir dükana özüm ýetip geläýin. Näme üçin? Merjen täze ýakany dynypdyr. Ýolugra şonam görjekdim. Hä, bor gyzym, bolýa. Gyzym, ogul-gyzyň ýetişensoň, gapdaly bilen aladasam ýetişýän ekeni. Eje, nämäni alada etýäň-ä? Tüweleme, ogluňa ýördüň-ä. Nesip bolsa, bu gün-erte gelniňem gaýdyp almaly. Oglum, nirä barýaň? Eje birazçyk işlem bar häzir geljek. Eje, doganjygyň gelnejeňi görmäge barýandyr. Han sen akyllyja boldy hamyryň ýar. 200, 300. Oho Nury. Aşyr gowumy ýagdaýlar? Ýagşy, gowumy özüň? Aýna geldimi? Kim? Aýna-da. Aýna düýn-ä geldi, şu gün-ä gelenok. Hä, näme boldy? Öýdäkileri gudaçylyga ugradaýjakdy. Toý etjek bolýaň. Aý, gutly bolsun, bagtly bol. Sag bol. Hudaýa şükür, deňli-derejeli toýam etdik. Ýöne balam, saňa-da bir abraýly ýer duşaýsady-da. Eje, kakam, wagt ähli zadyň dermanydyr diýip aýdýar-a. Wagty geler hemme zat öz ýerine geler-le. Gyzym, men ýaňky gürrüň etmek bilen saňa bir habar aýtmakçydym. Nazar mollumyň aýaly habar ugradypdyr. Näme diýip? Garşy bolmasa gelni gaýdyp gelenden soň gudaçylyga barjak diýipdir. Täze ýyly täze gelin bilen garşylajak diýipdir. Bizemi? Hawa. Sen näme diýdiň onsoň? Şu gün giçlik jogabyny aýtmalydym. Şoň üçinem saňa geňeşeýin diýdim. Gyzym, geljek diýene gelme diýseňem birhili-dä. Hany gör men dostuma jaň edeýin. Alo. Mekan gowmy ýagdaýlaň? Kim aýa? Aşyr senmi? Gowy, gowmy öz ýagdaýlaň? Aşyr eken lan. Ýagşy, ýagşy. Maňa jaň etmek nirden ýadyňa düşdi-aý? Aý oňam bir sebäbi bar. Şeýledir-le, bolmasa men jaň etmesem, seň nirden ýadyňa düşsün? Mekan, oba haçan gelýäň? Ikimize gyssagly gürrüň bar. Men ýolda, özümem oba barýan. Keýpinemi? Gaty gowy-da. Ýol ugry onda dükana sowulyp geçäý-dä. Bolýa. Bolýa. Merjen gaýma üýtgeşik bolaýýa-da, tüýs meň diýýänim bolupdyr-a. Nagyşlarynam sünnäläp edipsiň. Maňa gaty ýarady. Eger berseň öýümize alyp gidäýin, ejeme-de görkezeýin. Saňa soň habaryny aýdaýar. Bor jora, seň üçin etdigim bolsun. Toýuňa menden saňa sowgat. A gyz, toý etýän barmy gyz şu wagt? Sen-ä meni utandyraýdyň. Şu gün etmeseň-de, nesibeli gün edersiň-dä. Ana, menem şony göz öňünde tutup aýtdym-da. Aslynda-ha, Ýakany dynyp, şoň üçin habar etdim. Merjen, sag bol joram. Eliň-gözüň dert görmesin. Ýakamam, köýnegimem gaty owadan bolupdyr. Toýuňda gaýtsyn. Menem ýöräýin, dükana-da sowulmaly. Bolýa, sag bol joram. Bolýa, sag bol. Wiý, Aşyr aýtmaly zat barmy? Ýok gyz, ýuwaş maslahat. Indi şeýle-de. Oho, Mekan ussa. Salowmalikim. Waleýkim essalam. Gowy ýagdaýlar? Salowmalikim. Gowy. Aşyr, oba gelýänçäm kellämde müň pikir aýlanyp durdy. Eýgilik baý. Eýgilik, eýgilik dowşan. Mahym! Näme Aşyr? Sen bu, bu töwerege göz gulak bol. Jüjür! Aw! Gel bäri göz gulak şuny et. Ýör dost, ýör. Sen hiç zatdan habaryň ýok öýdýän, ha? Ýok, Aşyr, näme boldy? Boldy, diňle, diňle, şul aýdymy seret. Ganly, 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 zemine bakanym. Ýuwaş, ýuwaş, Aşyr. Dur, näme boldy? Näme boldy? Näme diýjek bolýaň? Senem şeýdip äwmän ýörseň, şul aýdymy aýtmagyň gaty ahmal. O, salam aleyküm. Waleýkim esselam. Hoý, jüjür, gowy ýagdaýlar. Tüweleme. Saňa da oram tapyp çykypdyr o. Orak näme? Hey, oragy ne uzak duruberer ussada, bolýamy? Bolýar. Gowymy içerler? Ýagşy, ýagşy, gowy. Barmylaý? Ogulaý. Aşyr, şu aýlawly gürlemäni iň gowy görýän zadyň-da dost, bir gönläp aýtsana. Gönläp aýtsam dost, häli dükana Nazar mollumyň ogly Nury gelip gitdi. Onsoň? Onsoň olar menden Aýnany sorap gitdi. Bilemok, olar garyndaş boljak bolýarlarmy? Nätdiňaý? Şolar toý etjek bolýarlar öýtýän. Umuman gönläp aýdanda, guda boljak bolýarlar. Aşyr! Ýekeje mutda oçak. Aşyr! Ýa sen gyt, ýa-da men bol. A gel awr adam salawik. Neme kädi baýşy, näseden aýşy diýjek bolup. Neme ulragy ýok baý, Aşyr jana ulragy. Gel jom. Sofiýa, Sofiýa. Ulra da ol, tüçük ana ulra, ulra hanym. Aý, o agam onda süýji kök alaýsana. Süýjüden soň bolýamy? Näýläýden? Bolýar, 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 geregem däl, geregem de gürrüňini aýtdylar. Ajyk oldu, bol. Her gezek çekýäň aljak diýip arman etýäň. Aljak näme, aljak sen töle alaýyn. Ata salowmaleýkim. Ýene salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Mekanjan galdymy? Hawa. Gowumy ýagdaýlaryň ata? Hudaýa şükür gowudyr. Wah, oglum, ýaňy kakaň bilen ejeňem jaň etdi. Şypahana barypdylar öýtýän. Dogry, bir sagat mundan öň jaňlaşamyzda ýetip barýas diýipdiler ene. Aý bolýar-a, sag-aman dynç alsalar bolýar-a. Aýna salam. Salam. Eý-waý! Aýnam aýol! Şu gülýakany doganyňyz sargady. Mekanyň habary ýokmy Ýasap bu zatlardan? bolup jaň etdim, ýolugra taşlaý diýdi. Öňündenem siz çykaýdyňyz. Suratlammy? Mekana bir ugradaýyn. Sen işiklerini çalşak gelme oglum. Wah, ene, men uzak eglenip biljekgä. Gyssagly işlerimiz bar. Täze ýyl baýramçylygyna çenli ýetişdirmeli işlerimiz bar. Atam gelýänsoň, atamy begendireýin diýip geläýdim, ata. Aý, oňatsyň-da. Mümkin başlyk. Hawa başlyk. Şeker. Hawa başlyk. Potpiş bile Ataş çagyr. Bolýar başlyk. Mekan jan, nähili gurluşyk birneme önýärmi? Hawa ata, gurluşyk güýçli depginde dowam etýär. Gaty gowy, gaty gowy. Hany onda-da men-de saňa iýer ýaly zat taýynlaýyn-ow. Baý jigim haýal işleýäň-aý. Aşyr. Bol, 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 bol. Sen meni uly. Ha, salam. Gowmy ýagdaýyňyz? Nä, näme gerek size? Näme gerek? Mahym. Näme? Sen şu töwerekde bol, jüjürem kömek eder. Ne? Jüjür. How, how. Garaşyň-a gelýän. Jüjür. How. Sen Mahyma kömekleş, şu töwerekde bol. Nämä seretýäň? Mo işläp otyryn. Aňkarmada işiň bilen bol. Azrak seret maňa. Näme diýdim saňa? Bolýa, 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 bor atajan. Häzir eşitdim çalşaýyn barýan. Bolýa, bol, bol. Ýa, nesip bolsa goňşulaň toýuny bir görmeli. Mekan janyň bir aladasyjygy bar öýdýän. Men muny ejesine aýdaýyn-da, oňa gürlet diýeýin. Iň gowusy özüm gürleşeýin-de men muny diýýän. Ata. Ha, oglum, telefonmy? Hawa, ata. Ha. Mekan jan, oglum, aýna tozanlasa, salgyma aldanan ördegiň gününe düşersiň. Düşündiňmi? Ördek? Bir ördek suwuň ýüzünde ýüzüp ýören wagty suwuň ýüzünde aýy görüpdir. Şoňa balykyň kaýy edip, garşy suwa çümüp çykyp, garşy suwa çümüp çykýar diýýär-de. Ony aldanyp aç galypdyr-da. Salgyma aldanan ördek Soň hakykatdan arasynda balyga duşsa-da salgymdyr öýdüp ýene-de aç galýar diýerler. Meň diýjek bolýan zadym Mekan jan sen berk düşünme. Durmuş, durmuş gaty ullakan mekdepdir, durmuşda ýalňyşmajak bolgun. Bolýa ata. Şoň üçinem oglum, ördek bolman ärdek bolgun. Şonda durmuşda ýalňyşmarsyň. Bolýa ata. Hudaýa şükür, agtyk görmek nesip etdi. Indi nesip bolsa, çowluk görmek hyýalymyz bar. Senem ine ese-boýa galypsyň, kämillik ýaşyna ýetdiň. Oglum, eger göwün bereniň, halaýanyň bar bolsa eneňe aýdaýaň. Menden çekinseň. Ata, bor ata meň işim kän, ýetişdirmeli işlem bar. Sag bol ata men ýöräýin. Hüm. Gowusy men muny eneňe tabşyraýyn. Asyl-a jüjür. Bar sen aňyrdaky harytlara seretsene. Ýok, Arşy maňa bärde bol diýdi, sklada işle diýdi. Seretme onda. Bolýa, seredemok özüm. Seretdiň-ä şu wagt. Seredemok, gaýtamam özüň seretýäň maňa. Gel. Şeker. Salam. Salam. Şeker başlyk ýerindemi? Hawa. Eýgilikmi? Eýgilikmikä? Hawa, eýgilik. Başlyk Potdyşly ataşy çagyrdy, şoň üçin sizi çagyrdym. Şeýlemi? Nime, getiren käşirler geljek indi? Gözüň bilen görersiň-ä Potdyşlyny käşirlerdi bu. Gözüm bilen gören haltam däl-ow, bärik men açylmadyk halta getirdim. Men eýýäm siziň getiren käşirleriňizi başlyga sykyp, şerbedem edip berdim, baryberiň. Ýör, ýör. Ýene şerbet eltersiňizmi? Hawa, elterin. Ýör, ýör. Ýör, mümkin bolsa maňa. Ýör, how, aýt durmadyk. Gel. Eý, her duşanda ýaman ýüzüň salyklaý sen. Ýüzüň salyk borda, how. Ýene käşir şerbet içmeli. Bu günem ýaňky içdim-ä, how. Wah, içiber, derman-a, gowy-a. Goranmak üçinem gowy bolýar, sen gel. Bilýän, hadi käşirden ýüregime degýär-dä. Bolýar, gir. Sen gir. Sen gir. Sen gir. Aý, Ýa öň ýa soň iläýmediler hot düýn. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. E, otur diýmäkäm oturaýdyňyz-da. Düýn diýdiňiz-ä baş. Hawa. Haçan diýdim? Düýn otur diýdiňiz-ä. Onda bizem şu bir aýdan iki gaýtalatmajak bolup oturaýdyk-da. Hawa, özüňden bilseňiz gowy bor diýensoň. E, düýn, düýn, bu gün, bu gün-how. Bu gün, bu gün ekeni-how. Aýtdym men şuňa. Otur hany. Şeker salam gyzym. Salam Nazar Jumaýewiç. Müdir ýerindemikä? Hawa, size garaşýar. Boldy. Ha, geliň, geliň Nazar Jumaýewiç, geliň. Salowmaleýkim Nazar Jumaýewiç. Salam ýoldaş müdir. Gowy gelýän pamyk. Geçiň Nazar Jumaýewiç. Aý tüweleme, gowy şypahana. Bagabat şypahana gaty gowy tüweleme. Hezil edäýdim. Ýylda bir gezek gelerlaý bärde. Sag boluň, sesiň-ä ýylda bir gezek däl, Jumanmyrat. Alty aýdan gelende. Bolmasa göçüp geläýerin. Gowuda owadan ýer Oho. Gelneje, salam gelneje. Salam gyzym. Gelneje siz sagat depderçäňizi alyp gitipsiňiz. Waý, men hemişe şeýle-dä, şu başagaýyny bilen bir zadyň ýadymdan çykaraýýan-a. Zyýany ýok gelneje getirip berdim-ä. Sag boluň gelneje, sag-aman dynç alyň. Sag boluň. Tüweleme. Şu günler agtygyň ählijere Mekanjana sataşan. Bolýa bolýa. Näme samrap durduň aýaklar? Wah, samramoklar. Akyllyja mährijan gyz eken. Mekanjana-da sataşsyn diýip arzuw edýän-ä. Sataşar, sataşar. Ýör, arassa howadan dem alar daşyna çykyp. Hawa, diýen soň Mekanjanyň ýadyna düşer. Nesip bolsa bolmasa. Bereketli toprak gazetinde ýazan käşir baradaky ýazan makalaňyzy okap hezil etdim. Menem mellekde nesip bolsa şu käşir ekjek. Nesip bolsa. Siziň bu çykaran makalaňyz mekdebimize uly abraý. Nazar Jumaýewiç, siziň şular ýaly makalalaryňyz yzynyň köp bolmagyny, gür bolmagyny arzuw edýän. Aýna salam. Salam Aşyr. Nememi, sen dükana haýsy köçeden geldiň? Esasy ýoldan geldim. Nememi? Aşyr, sataşmadym. Ýok, men neme diýjek boldum, Mekan, Gülýaka. Gülýaka? Nämäň gülýakasy? Hawa, onsoň näme? Biriniň sesi gelip dur. Neme maňa? Biriniňki Bir gelmän kile dur. şeker, süýji, köke. Onsoň? Wiý, doldurdyň-a ony, Aşyr. Wiý, näme gerekdi başga? Atym çaý beräý diýýän. Merjenlerden gelýärdim menem şu wagt. Onsoň? Onsoň süýji. Ýok, süýji elimde. Köke beräý onda. Bolýa kökäňi alyp berjek adam. Onda onsoň? Menem seň aýdanlaryňy aýtdym. Alo. Alo. Agam, oýlanýaňmy? Oýlanmaly diýdi. Ýok, men pikirlenýän how oýlanarynmaý. Bar ekenmi şo? Ba bira ba ho ba ba sen men garaşaýsana men bilişdireýin entek men hiç zat bilemok how ýalňyş girdim men dükana göreňokmaý. Agam öwrenäýdä şony. Boldy boldy sen arkaýyn otur. Kaka! Gerek gerek zatlar barmy? Näme gerek däl maňa deme uzat. Ha? Gel näme gerek bolýan bolsa şu zatlar alyp. Gerek däl. Hä, süýjülaý. Bolýa bol. Ýok, aşyr sen howlukma. Sen howlukýan ýerim ýok, arkaýyn aladan bile bolýar. Arkaýyn. Tikki. Näme gerek zadyň bar, al berk gel. Baý men gerek zadymy alamsoň öýe-de baryp bilýän. Sen näme sen düşünmän. Sen özüň geläý. Menmi? Näme men baryp bilýän. Näme sen? Beý! Göküm, aýagy basmasana, ow! Ne gözel aýagy basyp dursuň, aý. Bagyşla, bagyşla, ýör, ýör. Näme ýörýär? Näme gerek saňa? Süýji köke. Süýji, süýji. Ana aňyrda täze harytlar geldi, ýör alyp bereýin. Hany? Hany aňyrda. Aý, meni gerek süýjüli kökäni aňpaý. Men süýjüden kökäni görkezýän, aý. Süýji gerek maňa, süýji. Ýok, süýjem bar şu taýda. Aý, alaýdyň, aý, seni, alaýdyň, aý, hany. Nememi? Näme hakda diýdi? Waý Aşyr, sen hakda, toý hakda. Aý ýaşa! Wiý, näme gerekdi? Atym çaý bermediň A, ýa boldy, Aşyr. boldy, boldy. Agam, toý bolýar-a! Hä? Näme toýy? Aýt berekella! Toý, toý diýdiler-ä, gördüňizmi? Toý boljak onda. Aba, aba, aba! Ala, aý, berekella! Hop, hop, ýüzüne! Ýeri, ýeri. Aba, aba, berekella! Aý, toý, toý! Näme toý, toý? Haçan toý diýýär? Maý bolar. Häzir agtyk bile gürleşdim. Mekan bilen. Hawa. Şuň bir aladasy-a bar ýalak görünýär-dä. Meň çaklaýşyma görä, soňky döwür. Näme aladasy barka oň? Ýa bir göwün beren bir bir halýan gyzy barmy, söýýän gyzy barmy? Onam aýdanok, soramak onam aýdanok. Toýa bolup bir enek geýinmäge barsam, sen Mekan çagyrdyň agtygy. Telefony meň ýanymda goýup gitdi-de, telefony bir zat-a geldi, bir gyzgyr zat bolup elime alyp, şu düwmejigini bassam, bir oglan bilen bir gyzyň ugry çykýar-da. Telefondan maňa geldi welin, Seň näme aladaň bar oglan diýip soradym ondan. Aý ýok aladam ýok diýip maňa jogap bermedi aňk-uňk edip. Sydykgül maňa jogap bermedi ol senem bir şonda gowy sorasaň ýa bir enesi bolup dursuň-da. Waý-eý atasy, ýöne maňa-da hiç hili syr berenakda. Şeýlemi? Be. Şo bir bir gyzda duran suratyny gördüm şoň telefonda. Ýalňyşmaýan bolsam şu goňşy Çary agaň agtygy hasap etdim men ony. Waý şeýlemi? Aýnamy kakasy? Aý bilemok adyna bilemok ol şo Çary agaň agtygy hasap etdim men ony. Çary goňşyň gyzy bolsa atasy şeýle bir saýhally asyllyja gyz bolmaly. Kaka derejesi dynç alşyna geler-ä. Oturşyň ugruna çykaly, Maýa gyzym. Nesip bolsa atasy. Şeýdeli. Salam. Salam Erjan. Maşyn käşir gerekdi-dä. Tutarypdyr öýdýän. Käşir? Aşyr! Müşderi käşir diýýär. Hany? Käşir diýýär. Aşyr, hany käşir, çykarmadyňmy? Baş ammarda ýatdan çykarypdyryn nawar. Haýal işleýäň Aşyr, salam. Bolýa baş, täze getir. Hajy, käşirli şerbetiňi taýýarlap goýandyr. Bibi! Käşirli şerbetimiz diýen öýümiziň towşanjygy çäýipdir öýdýän. Waý, zyýany ýok. Näş bolsun, ýene bar-a. Ýok, bolýa, men işe ugrukýan. Sen üstünden güýlämi alyp gel. Ýadymdan çykarypdyryn. Bi neme? Hemme zatlaryňy saldyňmy? Hawa, saldym, saldym. Şu Salybaýyň naharlary. Onam ýaňyja naharladym. Güýjenýäňmi näme soňky döwür? Hany ýöräli. Waleýkim. Oho, Aşyr, endigem getirmändiňiz-ä käşiri. Bir sagat mundan öň aýtdylar-a getirjek diýip käşiri. Näme, näme diýdiň? Käşir, käşir. Al, ýadym düşäýdi. Maňa käşir gerek-dä. Häzir kaka näme berip, onda berdi ugrady. Bolýa, aga, näçe kile käşir gerek? Ýok, häzir käşir. Ýok, näçe kile gerek? Bolýa, men saňa 30 kile berjek. Ýör, Näçe? 30 kile. Ýör, ulagdan düşüp dur. Ýör. Bärde ýok. 30 kile. 30 kile? Hawa, ulagdan düşüp dur. Ýuwaşak, ýuwaşak. Içimjek goý. Özüň aýa, özüň aýa bize sen. Ötüş. Ha. Diňleýän başlyk. Şo ýük göteriji ammarlarymyz bar-a konteýnerler. Hawa. Şony özüň bir birin-birin gözüňde görüp gaýtsaň bolýar. Ýok, ol taýýardyr başlyk. Taýyndyr bolsa bolanok-da, özüň bir gözüň bilen görüp gaýt şony. Men arkaýyn boldum. Ýok, özüm bolayynmy ýa tabşyraýynmy? Ýok, şatlygam bardyr aňyrda ýöne özüň gözüň bilen görseň men arkaýyn boldum. Ýok, bor başlyk, bor. Arkaýyn. Otur. Ateş. Diňleýän baş. Bagramyz bar-a. Aha. Şoň gapdallary boş-a gyralary. Hawa. Otaň käşi ekseň. Başlyk, mümkin bolsa şo tarap ýorunja eksek nähili bolar? Ýorunjadan sowuk alyp bolýardy. Sowuk bolýar, näme boldy? Diýmek, mallarymyzam bardyr-aý başlyk. Ýo, sen meň aladamy edýäňmi ýa mallaň aladamy edýäňmi? Ýo, siziň aladaňyzy edýän baş. Onda şu ta käşir. Bolýa, düşündim baş. Otur. Mümkin baş. Gel. Al. Neme, başlyk, biz ondan etmeli zatlarymyzy aýdyşdyrdyň. Biz ýöräberelimi? Ýa, şerbediň içinde. Ýöräber. Birini tutmak. Siz ertirden başlap, işe geleniňizde öz ýeriňize barmakaňyz meň ýanyma gelýäňiz. Men irden turup ajöze içýän şuny. Örän adama peýdaly derman. Irden ajöze içseň ol hasam adama derman. Gaty dogry, gaty dogry. Bu adama örän peýdaly zat. Buny irdenem içmeli, hawa, agşamam içmeli, ol neme günortanam içseň adam gowy, çukat içibermeli-dä muny. Gaty gowy başlyk welin. Ataş, sen onuň dilini goýdýaň. Sen bar şu wagtdan käşäňi etse. Şeýlemi? Bolýa, bor başlyk. Bor, sag boluň. Bolýa, bor. Çagalar, mamaňlara-da geldik. Haçan geleýin, haçan? Ep-eslije gün bolaýyn-da. Aý, näme ep-eslije gün? How, agşama geljek, taýyn boluň. Birje gün galaýyn-da. Beh. Bolýa, agşamlyk geläý. Ýok, günortanda geljek, Mesut soltan. Bolýamy, ýigitler? Bolýa. Bagalaryň öýüni ýukan ýumran edip ýöräýmäň how, akyllyja boluň, bolýamy? Körpejämize gowy seret, bolýamy? Baryň onda. Ýörüň çagalar. Ýörüň. Waý tüweleme balajyklar gelýäňmi tagama? Ogly eje ýagşymy? Hawa ýagşy. Gowmy oglum gowmy tagam? Eje jan ýagşymy gyzym gelýäňmi tagama? Tüweleme tüweleme. Tüweleme tüweleme. Ýaş dynja bolsun bala. Getiren bitsinler diýip elime alaýyn artykjagym. Gowmy gyzym öz ýagdaýyň ýagşymy? Gowmy gaýynana? Hawa ýagşy. Täze gelen ýükler o hatarlary doldurdy şeýle. Hatarlaryň hemmesi doly. Ýoldan gelýän ýüklerimizem Hawa. bu hatarlary doldurmaly. Şeýle. Şu aňyrky altysy näme onuň şatykjan aňyrky? Olar taýyn ýük olar. Hä, olar taýyn. Olar taýyn ýük, ýoldakylar gelse, Ony ugratmaly aňryk. Aý Şatykjan bu näme onnoň? Dur, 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 dur. Dur, dur. Gaçaý! Dur, dur ýerinde gybyrlama. Dur, agam, dur, dur. Dur, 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 dur. Dur, dur. Aýyr! Aý, Näme etjek bolýaň? Gaçyrýarsyň. Salowmaleýkim. Muňa seret. Müdürden sormam. Görünýän senmi ýa menmi agam? Sen ekeniň. Aý saňa ökman däl agam sende barybir näme? Saňa ökman däl. Bol bol garaşyber. Aha. Indi häzir köp bol müdürden. Eýleme. Dur dur dur. Şu ýüklerimizi äkidip getirýän ulag. Aý tüweleme, tüweleme. Gezmäge geldiňizmi? Ha, saňa bir diýeş. Ha, bu balalar geldi. Ha, eyvallah. Ne görüş? Bar oýnaber. Atasy. Salam kaka gowmy ýagdaýlaň? Salam, gurgunmy görüşip? Atasy, ýene agtyjaklaň alyp gezmäge gelipdir. Aý tüweleme, oňarypdyr-da. Gurgunmy gyzym? Hawa, gowudyr, Hudaýa şükür. Aý tüweleme, ýaşy näçe boldy? Serli boldy. Aý tüweleme, tüweleme. Gezmäge geldiňmi? Hawa kaka, bir günlük gezmäne geldik. Tüweleme, baran ýeriňde boluber, şonda ýalňyşmarsyň gyzym. Bolýar kaka. Hawa gyzym, kakaň diýeni bilen boluber. Bolýar. Şonda döwlet taparsyň. Bolýar eje. Janyň sag bolsun. Ýaşy näçe bolsun? Äý tüweleme. Äý tüweleme ýaşy ýaman. Tüweleme. Ha, ýükleri äkidip getiren ulag. Ha, Banjyk banjyk äkidip getirýär. Ha, dogry, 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 dogry düşündim. Eý, gaty gowy da. Bu näme? Agam, salam aleyküm. Waleýkim esselam. Azajyk dur. Ine şeýle. Aha. Bol müdür. Ýollap täze gelen ähli ýüklerimizi bu hatar doldurmaly. Olar taýyn ýükler. Hä, taýyn ýükler. Olary äkitmeli. Hä, olary äkitmeli. Hä, bu taýdakylarda ýük getirmeli. Dolmaly hemme ýerde. Hä, gaty dogry, gowy. Berekella, berekella. Gowy-da. Hmm. Näme işleýäňiz-aý? Şu näme alonýaň? Bellikleri belleýär, gerek zatlary belleýär. Gerek zat bellemedimi? Eý, bellesene, belli, belli. 4 kilo kartoşka. 2 kilo, 2 kilo käşir. 4 kilo tüwi. Aý. Oho, agam, işe gerek zatlary belläp durna. Aý, şey diýdi, o, men ne bilen aý. Seni men kelläm bulaşdyrýan. Ýok, men öýe gerek zatlary bil. Aý, gowuma ýagdaýlar, haçan geldiňiz aý? Alo. Salam gyzym. Gowy kaka, gowmy özüňem? Oňat gyzym, oňat. Men şu wagt gyzym sapardan gelip ulagymy tabşyrjak bolup durun. Häzir ulagymy tabşyryp göni öýe barýan gyzym. Hä, bolýa, bolýa kaka. Wiý, kaka. Haw gyzym. Ha, gowy habarym bar. Azadam täze işe başlady. Gaty gowy gyzym, gaty gowy. Barýan gyzym, barýan. Häzir barýan gyzym. Bolýa, bolýa kaka, bolýa. Bolýa. Ine bu ýigidimiziň ady Mekan. Salam. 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 Biziň iş toparymyzyň başlygy. O ýigidimiziň ady Ata. Biziň iş toparymyzyň brigadiri. Ine Ata, Mekan. Ine bu ýigitler bizden iş bölüp alyş topary. Şu ýigitlere häzir öýüň içindäki ähli bolmaly zatlary çyzgy boýunça birin-birin görkeziň. Bolýar Ahmet aga. Sag boluň Ahmet aga. Sag boluň Ahmet aga. Ine oglanlar, şu aýnany görýäňizmi? Şul aýna diňe ýüzüňi görmek üçin. Şul aýnany görýäňizmi? Göwräň ýarsyny görüp bolýar. Men bulary diýmek Aýna biziň özümizi hem daşky görnüşimizi görkezýär. Dogrumy? Emma ol biziň içki dünýämizi, näme hakda pikir edýänimizi ol aýna görkezenok. Durmuşam edil aýna mysalydyr. Beýdip ynansaň, aýnaň tozanynda dursuň. Tozanlatsaň tozarsyň, süpürseňem görersiň köşek. Indi düşündiňmi? Mekan! Sen nädip? Hawa, Ahmet aga. Aýnalary Täze ýyl baýramçylygyna sen hökman ýetişdirmeli. Waleýkim. Oňat oglum, gowmy? Oňatmy? Hä, gowmy ýagdaýlar? Hudaýa şükür, gowmy? Bärde, bärde atdyňlar. Kaka, meňem bir begençli habarym bar, şony aýdaýyn diýdim. Aý, şeýtsen oglum. Bu nähili begençli? Täze işe başladym. Täze işe başladyň? Aý, şowly bolsun oglum, aý, tüweleme, tüweleme, şowly bolsun. Şowly bolsun. Sag bol kaka, işden çykdym-da, seňem sapardan geleniňi eşidip öýe alyp geçäýin diýip geldim ýaly. Bolar oglum. Häzir men bir başlygyň ýanyna baryp gaýdaýyn. Onda men ulagda garaşaýyn. Hä, ulagda garaşyber, häzir bardym oglum. Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda. Mary welaýatynyň Mary şäherindäki Ýüpek ýoly söwda we dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Paýtagt söwda merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly Dürli görnüşli harytlaň on göterimden, 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Bagtyýarlyk söwda-dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden, 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Hawa gyzym. Biziň maşgalamyz-a şeýleräk. Ejem bar, kakam bar, enemjan bar. Sen biziň kärhanamyza işe gelen günüňden bäri meň bar pikirim, oýum sen meň göz öňümden gideňok. Eger-de garşy bolmasaň, öýdäkileri size sawçylyk ugradaýyn. Wiý, Şatlyk dur-da entek. Men ejem dagy bilen maslahatlaşaýyn. Olar näme diýer? Edil meň özümiň-ä garşylygym ýok. Aýna, biraz aýak çeksene. Men saňa bir aýtmaly zadym bar. Diňleýän. Sen bilýäň, ony gaýta-gaýta aýdyp durmak zerur dälmika diýýän welin, ýene-de dilime gelýär. Ýürek, diňe sen diýýär. Aýna, sen gyz ýüregi näzikdir, ony ynjytmak aşyklara ýazykdyr diýipdiň. Men ýazykly, meni bagyşla. Men ömrümiň ahyryna çenli şol gyzyň ýüreginiň näzini çekmäne taýýar. Ak taňdan. Güljan. Wiý, sen bärdemidiň gyzym? Hawa. Bir ýerik hyýallanýaňmy? Işe gideýin diýip taýýarlanyp otyrdym. Gel gyzym, otur şu taýda. Bor eje. Seň bilen bir işe gitmäkäm bir gürrüňjigim bar. Hawa eje. Ine sen tüweleme okadyň, tüweleme. Okuwyňam tamamladyň. Ine öz hünäriň boýunça işe-de ýerleşdiň. Hawa. Gyz maşgala, kişi maşgalasy bolýar gyzym. Sen bir ömürlik ene-ataň duruny alyp-a oturyp bilmersiň. Bazar daýyň-a gowy tanaýaň. Hawa, tanaýan. Keýik daýzaň-a ondanam gowy tanaýaň. Şeýle dälmi? Oň ogullary bar Begençjan. Ikiňiz bile ulaldyňyz-a çaga wagtyňyz. Baý garagolluňyz-a. Ine tüweleme Begençjanam şu ýyl okuwyny tamamlapdyr. Öz ugrundanam gowy işe-de giripdir ol. Wiý, ýadymdan çykyp barýan eken. Bu Bazar daýyň Begençjana şeýle gowy ulagam alyp beripdir gyz. Hawa, nesip etsin. Täze jaýam edinipdirler. Ynha, bir kürlükde jaý toýuny tutjak diýýärler, nesip bolsa, jaý toýa baryp göreris jaýlarynyň nähilidigini. Ol Keýik daýzaň Begenç jan üçin seni soraýar gyzym. Begenç jana barsaň, ýag iýip ýüpek geýersiň gyzym. Kem zadyň bolmaz ine, nesip bolsa, gowy ýaşarsyň, täzeje jaýda ýaşarsyň. Keýik daýzaňam seni eliniň aýasynda götär, gelnim diýmez, gyzym diýip söýer gyzym. Şoň üçin Keýik daýzaňlara bor diýäý gyzym, bormy? Eje, Bazar daýymyň ogluny-a tanaýan. Hawa-la, tanaýan. Özlerinem tanaýan. Gowy adamlar. Meň täze giren işimde Şatlyk diýip bir oglan. Olam maňa söz aýtýar. Gowy oglan, sada oglan. Adamçylyklaram gowy. Kim Şatlyk? Niräň Şatlygy ol? Obada ýaşaýar eje. Obada ýaşaýarlar? Sen indi oba durmuşa çykjakmy, hä? Oba gelip goýberer öýdýäňmi, hä? Obaň ýaşaýşam gowy eje. Sen obada ýaşap bilerin öýdýäňmi? Ýaşap bilerin. Sen ömrüňi şäherde ýaşap geçirdiň-ä gyzym. Onnoňam bar-a, men seni golaýjygyma durmuşa çykaraýyn diýip otyryn-a, bazar daýymlara. Gel diýemde geler ýaly, ýet diýemde ýeter ýaly. Gep gutardy. Bazar daýyň ogly Begenje bararsyň diýdimmi? Begenje bararsyň. Şatlygyňam bilemok, beýlekiňem bilemok. Meň bagtly bolmagymy isleýän bolsaň, şo Bazar daýymlara ýok diýeje. Aýna. Eger sen razy bolsaň, enem-atam gudaçylyk ugratjak. Aýna, sen näme üçin dymýaň, jogap bersene. Dymmaklyk saňa ikilik etmejek wepaly dostdur diýipdirler. Şoň üçinem dymýan. Dymmaklyk ylalaşmagyň bir görnüşem diýipdirler. Onyňam dogry. Aýna! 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 Ýigidi göz aldar, gyzy söz aldar diýipdirler. Hawa. Tükgi. Ondan şondan soň olar biri-birini gaýdyp görmändirler. Maňa diýýäňmi? Aý, elbetde bir zat sebäp bolýandyr da-ow. Tükgi. Olar beýle öwrülýändir, olam beýle öwrülýändir, näbileýin. Bize gabat gelmändir şolar. Ki. Aý! Al inim, nähili adam-aý sen-ow? Aý, biriniň ýanyna geleňde bir ardynjyrap bolanok-baý. Agam, ola ardynjyrap sen aýdym aýdamda deşdiň-ow-a sen. Aý, sen aýdym aýdamda adamlary zährenle aýdym diýip ýadyma düşer, şuny diňle, diňle şul aýdymy. Seret diňle. Aý! Owaz radioň göni ýaýlymymy? Hawa, men bularla günde habarlaşyp dur şeýdip günde diňläp dur. Seret aýdymyny diňle, aýdymy diňle. Sen şuny diňlejek bolsaň-a, bu dama meň ýanyma geläýgin. Habar alsaňyz halymy, Wasp edeýin öz ýarymy. Aýdyp bilmän zarymy, Şul aýdyma salýan sözümi. Özi bir aýnada, Aşyk boldum bir bada, Kalbym baglar owaza, Söýdürer salar oda. Gelsene ýar gel bu gün meň ýanyma, Wasp edeýin aýdym aýdyp şanyňa. Söýgi ýolunda bileje ýöresek, Tans edeli şol söýginiň şanyna. Tans edeli şol söýginiň şanyna. Söýdüm gyzyň uzuny, Gülüň ter gunçasyny, Bakaýsam küýsäp näzini, Wahaýlar ol meň başymy. Özi bir aýada, Aşyk boldum bir bada, Kalbym baglap owaza, Söýdürer salar oda. Gelsene ýar gel bu gün meň ýanyma, Wasp edeýin aýdym aýdyp şanyňa. Söýgi ýolunda bileje ýöresek, Tans edeli şol söýginiň şanyna. Ejemiňem göwnüne degdim öýtýän. Täze başlan işimde bir oglan bilen halaşýan diýip, Şatlyk maňa söz aýtdy diýip ýalan sözledim. Aslynda o meni gowy görýär. Menem ony halaýan. Ýöne o maňa bir zatlar aýdyp bilenok. Olam maňa söz aýdaryna garaşýanymy duýmadyň. Ene, saňa çaý getirdim. Ene, işler gowumy? Hawa, ene, işlerim gowy. Gyzym, sen işe gideňokmy? Häzir gitjek, ene. Size çaý demläýin diýip geldim. Süleýman, sag-amanja geldiňmi? Işleň gowumy? Gowy. Çaýam oturtdym häzir gaýna. Bolýa. Ol neme, bi çaý gaýnaýança bir seň bilen bir maslahatym bardy. Hawa. Bazar daýymlar-a tanaýaň. Hawa tanaýan. Aýaly Keýik daýzamam gowy tanaýaň. Hawa tanaýan. Şeýle gowy maşgala, Hawa. döwletli maşgala. Bi toýlaryna, tomgularyna-da gatnaşyp ýörsüň. Hawa, hawa. Ol Keýik daýzam geldi. Hawa. Neme, o ulja-ullar Begenç agam şu ýyl ýokary okuw jaýyny gutarypdyr. Öz ugrundanam gowy işe-de ýerleşipdir. Onnoň Keýik daýzam geldi. Bi şo uly ogly üçin Gyzylgüljany soraýar. Menem näme diýjegimi bilemok-da. Gowy ýerler-dä. Gülşat, Bazar daýyny tanaýan, daýzaňam tanaýan. Gaty gowy maşgalalar. Hawa-la. Ýöne Gülşat, gyzyň näme diýýär? Ol Gyzylgüljan bilýäň-ä täze bir işe girdi. Hazar logistik hususy kärhanasyna. Hawa. Ana şo ýerde bir bir obaly oglan söz aýdýarmy, nämemi, şony göwneýän, men-ä düşünmedim şo gyza. Bazar daýymlara barsa bar-a, ýag iýip ýüpek geýerdi-dä. Onsoňam olar, ana, uly ogluna ýaňky Begenç jana täzeje awtoulagam alyp beripdirler. Täze jaý edindiler. Ine, nesip bolsa, Gyzylgül jany gelin edinensoňlar, şol Gyzylgül jan täze jaýa gelin bolup barmaly. Gülşat, näme, obadaky ýaşaýjylar şäherlerden pes ýaşaýar. Aýna ýaly ýoluň bar, ulaglar gatnap dur. Bir zady ýadyňda sakla. Senem maňa durmuşa çykanyňda, Menem obalydym, şol ýadymdan çykmasyn. Sen düşün, esasy zat biziň gyzymyzyň bagtly bolmagy gerek. Bagtly bolmagy gerek. Wah, menem düşünýän. Menem obalylar bizden pes ýaşaýar diýemog-a. Ýöne gyz çagamyz gözümiziň alnynda bolsa gowy dälmi, hä? Gel diýende geler ýaly, ýet diýende ýeter ýaly. Onsoňam näme, meň bazar daýymlar bar-a, erbet adammy? Men saňa aýdyp otyryn-a. Şeýle gowy, gowy ýaşaýarlar. Aradan-a Keýik daýzamlara bardym. Şonda täze gelin üçin ýygnan bukjalaryny bir görseň. Men bir agzym açyk gaýtdym o zatlara. Gülşat, gep baýlykda däl. Esasy zat bagtda. Bagtda! Men saňa ýene bir gezek aýdýan. Gyzymyz kimi halasa, şoňa-da durmuşa çykararys. Boldy, çaýyň gaýnady öýdýän. Bolýa ene men işime gitjek. Gyzym. Hawa ene. Şu ejeňede geldi. Bar ene. Salam. Gyz, Şatlyk, näme işläp ýörsüň bu taýda? Ejem dagy bolsa gowumy? Aý, menem bir iş bilen geldim-de, görsem-ä siz geçip barýan ekeniňiz. Saýawanyňyzam ýok, eziläýmäň diýdim. Ýagyş biraz goýdy diýip, saýawanymy öýde galdyrdym. Aý, onda-da ýagyşam damjyklap dur welin, eziläýmesin diýdim-de. Şatlyk, ejem dagy göräýmesin, masgara. Aý, görüp durasy ýokdy. Wiý, ejem diýeňde, nätdiň? Aýtdyňmy öýüňizdäkilere? Hawa, aýtdym, Şatlyk. Näme diýdiler? Ýöne ejemiň ýeke gyzy bolany üçin meni şähere durmuşa çykarjak diýýär, oba çykarjak däl diýýär. Ejem meni Bazar daýymyň ogluna durmuşa çykarjak bolýar. Sen näme diýdiň onda? Menem eger meň bagtly bolmagymy isleýän bolsaň, Bazar daýymlara ýok diý diýdim. Ine muny başga bir. Örüm-örüm saçlaryň, bilmen nije ýaşlaryň. Yşk oduna özüň taşladyň, Owadanja senaýym. Örüm-örüm seniň saçlaryň, Bilmen nije ýaşlaryň. Yşk oduna özüň taşladyň, Owadanja senaýym. Owadanja senaýym. Näzini, näzini açma gel ara, Goýma gyz aşygyňy derde azara, Bolaly söýgülim biz bile para. Näzini, näzini açma gel ara, Goýma gyz aşygyňy derde azara, Bolaly söýgülim biz bile para. Aşyk aýdar arman arman hasratda seni görmän Sensiň lälem her derde derman Owadanja senaýym Aşyk aýdar arman arman Hasratda seni görmän Sensiň lälem her derde derman Owadanja senaýym Owadanja senaýym Näzini näzini açma gel ara Goýma gyz aşygyňy derde azara Bolaly söýgülim biz bile para Näzini näzini açma gel ara Goýma gyz aşygyňy derde azara Bolaly söýgülim biz bile para. Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Berkarar söwda-dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Inisi näme boldy? Derrew gelsin diýipsiň. Gelin hany hiç otur ýanyňda. Gowy inisi. Hawa gelin saňa hoş habarym bar. Şatlykjanyň bir göwün bereni bar ýalyda. Şeýlemi waý gowudygyny inisi. Şatlykjan düýn aýtdy. Işleýän ýerinde bir gyz halaýan diýdi. Adyny aýtmadym kimkä gyz ol inisi? Öz-ä şäherde ýaşaýanmyş. Adyna şo Gyzylgül diýdi. He şäherde diýdimi? Şatlykjanyň aýdyşyna görä öz-ä gowy maşgala diýýär. Waý gowudygyny inisi onda täze ýyldan öň gelin edinsegem boljak eken. Gelin howlukma. Ine täze ýyldan soň 22-nji ýylda edinmek nesip bolsa. Ýagmyrjana-da aýdaý özüň. Aýdar inisi häzir aýdar. Wiý, çagyrýar diýse howlugyp elim maňkaly gaýdyberipdirin-dä enesi. Şu bir zat diýseň bar-a göni ylgamana endik edinäýipdirin-dä men häzir. Hawa, hawa, geldim. Kemala garaşyp dur. Balkana deňiz portuna geldim häzir. Kemal bilen bile baryp, ähli sanawlary geçişdireris. Bor başlyk, bolýa. Ewaý, dik aga. Waý, bu senmi? Men-ä saňa diýjek bolýan senmi diýip. Ha, hawa. Menem sen sen diýjek bolýan. Bärde-de bir dik aga barmyka öýdüp şu wagt. Ýok be, men kim aýtdym saňa? Waý, şu atlyga meňzeş eken-aý bul oglan. Sen näme işleýäň? Oho, men-ä başlyk ugratdy. Näme diýip? Hazar logistik hususy kärhanamyzyň gelýän-gidýän ýükleriniň sanawyny birin-birin barla diýip meni ugratdy. A sen näme işleýäň? A menem şo gelýän-gidýän ýükleri äkidip getiren ulaglaryň ýöreşine seretýän. Ulaglara seretýän men. Senmi? Hawa. Oho, düýnem-ä işlediň sen. Günde-de işleýän. Tüweleme sen hemme ýerik ýetişýäň-ä Dikgi aga. Ýetişýän. Aý, ýaş oglan ýamaly. Kemal, geldiňmi? Hawa, geldim. Ýok, ine, ulag aňyrda, ýör. Hele men. Jigiň bar ýaman saňa meňzeýär. Şeýle. Meňzeş işdeş işdeş işdeş. Işdeş meňzeş meňzeş işdeş işdeş meňzeş. Gyzym, nähili onnoň täze işe başladyňmy? Hawa, başladym. Öwrenişýäňmi? Hawa, gowy. Tüweleme, tüweleme. Haýsy wezipede başladyň? Hasapçy kaka. Hasapçymy? Hawa. Aý, tüweleme, tüweleme. Kyn dälmi? Ýok. Bor gyzymjan, gaýrat et, gaýrat et. Esasy zat, Işiňe berk gowy ýapyşmaly, ýürekden ýapyşmaly. Hiç hili bökdenç goýbermeli däldir. Bor gyzym, bor. Aňsat iş däldir hasapçy bolmak. Bor gyzym jan. Hemme zat gowy bolsa onda bir bir käse çaý içeli. Bolýar kaka. Gyzjagazymyň bir aladasy bar öýdýän. Ýa täze başlan işine öwrenişenokka. Ömür aladasy egninde ekeni. Belki gowulygadyr. Iň gowusy ejesine gürleşdi. Gelneje, gelneje. Waý Mahym jan geldiňmi? Hawa eneje gowumy army? Waý gowumy? Menem öýlerden gözläp ýörün seni. Şu gün meňem işimden boş günüm bolansoň gelnejeme kömek edeýin çagalar bilen aňsat däldir diýip gaýdyberdim. Agy o agaň bara indem käşirden bal gaýnat diýip gitdä. Agy ertir käşir agşam käşir ýöne käşir ýanyndan aýrylmok agy. Doganjygyň iýesi gelýän bolsa bal gaýnadaýyr seneje kömek ederin men. Waý agy indem men seni bir zat bilen begendireýinmi diýip bara indiki täze ýylda mellegimize käşirem etjek diýýä. Dogry edipdir-dä. Ýogsa şo biziň dükanymyzdan käşir sargap ýörýä. Özüm açaryn ine-de arkaýyn işläber. Salam. Salam. Mahym senmi? Gyz, sen bärde näme işläp ýörsüň? Sen näme işläň? Wiý, toba, men-ä bärde ýaşaýan. Seň özüň näme işleýäň? Yzymy-da zatlarmy? Ýok. Neme, ýörite käşir sargadylar, men şony getirdim. Hä. Başlyk mümkin gel. Salowmaleýkim başlyk. Geldiňmi Şatlyk? Hawa geldim başlyk. Türkmenbaşydaky işlerimiz ýerine ýetirildi. Hawa hawa. Sag bol. Halkara deňiz portundaky ammarlarymyza gelýän gitýän ýüklerimizi biri-birini barlaşdyrdyk başlyk. Hiç hili bökdençsiz gelip gitýär, hasaba galyşdyrylyp, hemme hasaplary gözden geçirilip başlyk. Hawa. Hany şeýledigini çaly. Wiý, başlyk, bir zat soraýyn. Şu nirä baryp tikka gyzyň öňünde aňryk barmy onuň öňünde? Siz ugratdyňyzmy? Tikki barmy o taýda? Hawa, şu tarapda. Men aýlaýdym kamera. Neme-dä, men size iş tabşyryk berýän. Oňa tabşyryk bermeseňem gidäýer. Oňa tüweleme ol. Nirä barsa öňümizde. Nirä barsak öňümizde-de meni garşyladyp dur diýen aňryk bardy. Aý tikgi-dä oňa. Döwülesi ýok-la how, ulag goşup al. Döwmeýän bolsaň bererdiler-le. Men-ä şeýdip pyýada aýlanmany gowy görýän. Şäheriň içine aýlanyp. Nirä bolsa bizi ugratýar, özem ulagam berenok. Ehe! Oho, dostlar, salowmaleýkim. Aýlanmadyk bolan duşuşygam däl ekeni. Gowumy tapdyň ýaňy daýzaň gowumy? Tanaýaňmy muny? Dostum, dostum. Işler gowumy? Hawa. Eý, tanamadyňlaý meni? Eý, goý, muňa tan, eý, tanamok. Tanamok diýmäý-ow. Ýüzüni tanyşyp al bilen. Eý, diýýäň-aý. Menem tanamok. Eý, E, dostum ol, dostum bu. He, dostum. Oy. Seň dostlugyňy men tanaýan haýsy? Haýsy dostumy tanaýaň? Gurt tanaýaňmy? Hawa. Berdişi? Hawa. Goşy? Hawa. Bezirgenem tanaýaňmy? Ana şolaň obadaşy-da. Ha, şolaň obadaşymy? Aý, dostum, gabat gelip ýörün, işdemiz gowumy? Aý, sen meni tanamadyň öýtýän, hä? Eý, waý, ýaman gaty görýän-aý. Oho, hany, oba bardyň-a? Ýük eltdiň ulagyňda. Dükan eltdim seni, salgy berip. Bilýäňmi? O, ana. Aý, şeýtan ol tanasan ol näme diýýäň aýdýan aý. Gowy ýagşy. Özüň gowumy ýagdaýlar gowumy? Işleň gowumy işläp ýörmüň? Ýöränem-de. Hawa, ýagşy. Nirä gaý? Nirä urupýaň ol? Nirä? Gidip durok ýör ýöränem. Wagtyň gitýän näbilýäň aý sen otursana, otursana şuň ýaly ýerde. Mydama gabat gelip duran oglanlar-ow. Ýok, bu ýer iş ýatyr-da, how. Ýatyr dämi? Hawa, iş. Ol ýatyr, bu oýa dur-a, oýa duranyň ýanynda durala birazjyk. Wagt boldy-da. Wagtyň bolany nädip bilýäň, wagtyň bolany nädip bilýäň? Hany sagadyň bar, wagtyň bolany nädip bilýäň? Wagt ýok. Mende-de sagat ýok, ýöne siziň wagtyňyz bolandyr. Bolandyr. Bolan bolsa bar. Bolýa, sag boluň, saglykda görşeliň. Gelip durma şeýdip-ow. Şeýdip dynç alaýmasaň. Dynjam oturan-ow. Gitmene-ow. Hawa. Aý, nätdiň? Ne bir zadyňy galdyrdyň hany? Hawa seni galdyrdyk o. Wiý, men gitdiler. Aýyp görme şu kelläňi üýtgedip barýar şu. Ýöräli, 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 ýöräli. Beýle-de däl, beýläk gitmeli. Ýagmyr. Ine saňa çaý demledim. Oňa. Şol iş bilen başagaý öýdýän seniň. Hawa, iş köpräk. Al çaý iç. Çaý bolýar. Wiý, duýmandyrynmy, al. Sag bol. Ýagmyr, sen haçan görseň işli, maňa hiç üns bereňok, meni gowy göreňok. Ünsem berýän, gowam görýän. Gowy. gowy göreňok. Hatda şu işiňem, ulagyňam, şu kompýuteriňem menden gowy görýäň. Ýok-how, senem gowy görýäň diýdi. Hany onda ýüzüme seret. Ene. Aý. Ýagmyr, bilýäňmi näme? Täze ýylyň öň ýany ähli joralar täze manto alynýarlar. Menem bäş-alty sanjygyny alynaýaýyn-da. Näme alynýar? Manto. Öz dilimizde bir gürlesene-how. Men-ä manto diýip hiç zat eşidemok. O diýýäniň palto bolaýmasyn? Manto-da bar, palto-da bar-da, ýagmyr. Maňa ýöne manto gerek. Bilýäňmi näme, hany eýýäm Oguljanam, Enejanam, Mamajanam, ählisi şu Aşgabat söwda merkezine gidip, ählisi alnyp otyrlar. Menem bir on-on bäş sanjygyny alynaýyn-da, hä? Sen ýaňy-ýakynam bolduň. Onsoňam sende näçe sany bar? 19 sanjak. Eý, 19 sanjak diýip, ony hasabam bileňokmy sen? Ýekeje diýen ýaly edibem aýtýaň, 19 sanjak diýip. 19 bolsa, günde birini geýeňde-de gyş sowulyp gitýär-how. Günde birini geýmek üçin otuz, 31 sanagyny atmaly. Meň ol bary-ýogy 19 sanjak. A soň aýyň ýarsyny ony geýsem, ýarsynda näme geýeýin? Men şo bir geýeni geýip bilmen-ä. O täzelanma näme boldy? Men oň reňki bilen eligini halamok. Maňa owadan, owadan gerek bir hili bir ýalbyrap duran gerek. Täze ýylda bir hili şöhle saçyp durar ýaly. Öňkini alanymyzda şeý diýdiň. Lowurdap dur, owadanja diýip almadyňmy? Waý, Ýagmyr, ýaman gysganç bolupsyň. Şu ýerde şeýdip gorkuzdyrar ýaly näme bar? Bolýa-how, bolýa, bar ogluňdan git alyp geläý. Waý! Waý, şyha bolaýdy. Wiý, dur-a, dur, dur. Indi oba, oba ertemi, ýük ertemi? Hawa, ertemi. Käşir bar-a, käşir. Käşir bar-a. E, käşir ertseň, aýda bol, gaýra edip, bolýamy? Bol, ýöräli. Wiý! Indi näme boldy-eý? Alma, apelsin bar, limon, mandarin. Bar, bar. Ertemi, hä? Bolýa, bor. Öýden çekýär-how, öýden. Öýmer, goý, öýmer. Öýer çekýäň agatlar. Öýer çekýäň meň öýümi tapýaňmy? Hawa tapýan. Nirde tapaň? O men salgy bereýin. Ýok. Ine salgy bereýin. Göni gidýäň-ä? Öňdäki ýoluň saga. Ýöreýäň, ýöreýäň, ýöreýäň çepe. Çepe. Göni gidiberýäň, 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 ýene çepe. Ondan saga, ýene saga, gapyň üçünji jaý. Düşündiňmi? Aý, ne diýýän-aý, düşünmedi-aý. Salgy bersene bu düşow. Şundan gidýäň. Gidýän. Ýol çykýar. Gidip barýaň, gidip barýaň. Gidip barýaň, gidip barýaň, ýol çykýar, saga urýar. Soň ýene çepe, soň ýene çepe, soň saga, soň ýene saga, gapdan üçünji. Üçünji zat. Boldy, üçünji mi? Gaty daş däl. Ýene düşünmedim. Aý. Oba tapýaňmy? Oba tapýan. Tapsaň şony bir tapýaňmy? Oba barýaň? Dikkalar diýilermi? Dikkalaryň öýi diýen erteli. Boldy. Taparlaý tapar. Işe baraly janly bol. Nirä baraly? Işe baraly. He, bolunlaý. Boş wagt gidýär, gaty bolma, bolýamy? Hiç hili. Gaty bolma. Şuma gidip men bolaýyn, durjak owadan ýanyňda gümür-ýamyr oturyp. Ýöräýinmi? Bor, gaty görme, bolýamy? Ýöräý, ýöräý. Eý, dikki jan. Dogruňa duşaňda bir saglyk-aman soraşdyň, o-da putda soraşman gitseň gowy däl-dä-ow. Bilýän, ýöne ýaman köp gürleýäň-dä, how. Gürlejek. Näme gürrüň men senden karz alýarmy? Bu karz alaňa onda-da gowy däl-le muny Gowy, kän gürleseň. gürlemeseň gowy däl. Gürleşip gitseň gowy däl. Bilýän-de ol, onda-da. Wiý, soramandyryn. Indi näme Keýpine dolmaýberdi, soramandyryn. Hawa, bir tanşyma garaşyp durun. Tanşyňmy? Hawa, tanşyma garaşyp durun. Dogry aýtýaňmy? Hä, bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa, bolýa, tanşyň. Wiý! Eý, tanşyň bizden. Ýok, tanşyň men tanaýan bolsam, muň bilen salamlaşmasam gaty görer. Tanşyň men tanaýanmy? Eý, tanşyň men tanşyň. O, dostuň dostuny tanamak gowy bu iş. Dostuň dostuny tanyşmak, dost dost bolýar, şeýle köpelip gitýär onuň. Eý, jan oglum, gitjekmi ýa? Nirä? Işe. Ýöräli, ýöräli, ýör, ýör. Beýläk däl, beýläk gitmeli o beýläk. Bolýa, Görüşürüz. Taşlap gitýär diýme, bolýamy? Howut geleý. Men oglumam ol bu howut geleý. Hiç zat. Ýagmyr, men saňa bir hoş habarym bar. Indi näme aljagaý? Indi gelin aljak. Bilýäňmi näme? Uly täze ýyldan öň gelin edinýärler, ogullaryna berýär, bizem Şatlyk jany öýeräýeli-dä, hä? Biziň ýaşymyzdakylaryň hemmesiniň öýünden gelin şaňňyrdap girip-çykyp hyzmat edip ýör. Onuň agtyklary bar. Meňem agtyk söýesim gelýär. Biz gör düýn toý eden ýaly, ýaşulanlar ýaly özümiz girip-çykyp ýörüs. Munyň başga gürrüň. Häzir şular ýaly döwletli maşgaladyň başyny başlamalylar-ow. Waý, onda täze ýylyň gelnedi-nä gelin-ä? Neme gep? Bu ogluň halaşýany barmy? Barmyşyn. Eşitdim men. Şatlyk janyň halaşýany bar. Şu işläp ýören ýerinde bileje işleýämişler. Men eýýäm hemmesini öwrendim, ähli kişä-de aýdyp çykdym. Täze ýyldan öň diýdiň ony. Ejeň näme diýýär? Ejeň razy. Täze ýyl baýramçylygyndan soň gelin edineli diýýär. Täze 2022-nji ýylda edeli toý diýýär. Ejem diýýän bolsa dogrudyr. Bolýa, onda toýa taýýarlyk görübereli. Waý gowudygyny. Ýöne täze ýyldan soň. Bolýa, bolýa, täze ýyldan soň. Waý, täze ýyldan soň täze gelin edinýäs diýip ähli kişä aýdyp çykaýyn. Waý. Gör. Hä? Çaýy bir goýaň, içmek üçin getirmediňmi? Wiý. Ýogsam gelin çaýnak käseli bar joralaryňy aýlap çykýaňdyr. Waý, begenäýşimi. Gowudygyny, waý, enesi! Aý, gyzym! Bäh. Bäh. Iş bilen gümra bolup, çagalaň gelşinem duýman galaýdym. Salam Maşa. Salam Azat. Kän garaşdyrarlar, ýaman garaşdyrdyň şony. Wiý, ýogsa-da garaşmaly borsuň-da. Men işden arakesmä şu wagt çykyp durşuma. Şeýdemi? Hawa. Näme, sabryň ýokmy, oglan? Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Bagtyýar.